dünyadaki iň bir sungatlyk eserleri döretýän, özleriniň sanylgyja öndüren ulaglary bilen dünýä ýüzüne haýrana galdyrýan Bugatti kompaniýasy özüniň taryhyny 1909-njy ýylda Fransiýadan alyp gaýtýar. Ettore Bugatti asly Italiýaly bolup, Germaniýada ýaşan, Fransuz-German söwüşinden soňra bolsa, olaryň ýaşaýan ýeri Germaniýadan Fransiýaga geçirilmek esasynda Fransiýanyň ýaşaýjysy bolup galýar. Şol uruşdan soňra Bugatti kompaniýasynyň yerleşýän ýeri hem Fransiýanyň Molsheim diýen ýerine yerleşýär we häzirki wagtda ol ýer muzey hukmuna saklanýar. Bugatti kompaniýasyna başdaky öndürilen tapawutlanýan ulaglaryň sanawyny aýtsak, olara Type 35, The Royal, The Atlantic ulaglar diýişli. The Atlantic ulagyň dizaynını çyzan Ettore Bugatti'nin ogly Jean Bugatti bolup, ol 30 ýaşynda 1939-njy ýylda Ikinji jahan uruşy başlamadyndan 2 hepde ýaly öňünden aradan çykýar. Onun ölümi özleriniň täze öndüren ulaglaryny barlamak, test etmek üçin sürüp ýören wagty ulag helakçylygyna duçar bolup aradan çykýar. Ettore Bugatti'nin özü de 1947-nji ýylda aradan çykýar. Aradan näçe ýyllar geçenden soňra 1998-nji ýylda Bugatti kompaniýasy maliýe kinjiliklarynyň döremegi sebäpli Germaniýadaky Volkswagen kompaniýasy Bugatti kompaniýasyny satyn alyp halas edýär. Şondan bäri hem Bugatti kompaniýasy Volkswagen kompaniýasynyň bir şahymjasy ýaly önünden öndürýärler. Bu Bugatti kompaniýasynyň prezidenti Germaniýaly Stefan Winkelmann bolup, ol 2018-nji ýyldan bäri bu kompaniýanyň başynda dur. Şol wagtda ol 2020-nji ýyldan başlap Lamborghini kompaniýasynyň hem prezidenti hukmyny işläp gelýär. Uzyny hareketmeden soňra Volkswagen kompaniýasynyň eline geçen Bugatti kompaniýasy 1998-nji ýylda özleriniň ilkinji ulagyny Bugatti EB 118 adly ulagyny öndürdiler. Soňra ikinji ulaglar hukmynda Bugatti EB 218 adly ulagyny öndürdiler. 2005-nji ýylda Bugatti Veyron modelindäki ulagyň ilkinjisi öndürildi. Ol 2005-2013-nji ýyllar aralygynda öndürilip, ondan diňe 10 ýylyň içinde 450 sanysy bar we ondan artyk hiç ýyl öndürilmeýär. Onun iň soňky La Finale diýip adlandyrylýan ulag boldy. 2016-njy ýyldan başlap indi Bugatti Chiron sport modellerindäki ulaglar öndürilip başlandy. Ondan hem diňe 500 sanysy bar. Bugatti ulaglarynda 2 sany açar bolup, olaryň birinjisi orta tyrlikde sürmeklik üçin ulanýar, ikinjisi bolsa has uly tyrlige geçirmeklik üçin ulanýar. Bugatti kompaniýasy 2019-njy ýylda özleriniň 110 ýyllygyna bagşlap, şeýle ajaýyp önümini halka ötürledi. La voiture noire adlı ulag bolup, türkmence fransuz dilinden tercüme edilende gara ulag diýmek bolup, bu ulagdan diňe ýekejesi öndürildi. Ol Jean Bugatti'nin dizayn eden The Atlantic ulag görnüşine edilip, şeýle ajaýyplyk bilen beýleki ulaglardan tapawutlanýar. Onuň bahasy hem şu adeçen öndürilen Bugatti ulaglaryndan iň gymmaty bolup, ol 18 milyar dollara barabar. Onu satın alan adamın kimdigini intiha bilýän adam ýok. Ýani gizlilikde saklanýar. Ondan The Diva adly ulag öndürilip, ondan hem diňe 40 sanjagy bar. The Diva ulagynyň iň soňky şu ýylyň 23-nji iýulynda tamamlandy. Bu ulaglar öndürilmäkä öňünden müşteriler tarapyndan pulu geçirilip satyn alındy.
Soňky 2020-nji ýylda öndürilen täze modelleriň biri Bugatti Centodieci ulogy hem özüniň ogdanyny bilen beýleklerden tapawlanýar. Ondan hem diňe 10 tanjagy bar. Centodieci diýmeklik hem italyan dilinden türkmençe geçirilende ýüzan diýmeklik bolýar.